Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum mehriban adamlar, edeydi vatandaşlar, Türkmen portalı tanışylar gepleşinde sizin bilen didarlaşat. Bilşimde ýaly mehriban adamlar ýeňe ýakynda sizin bilen bir näçe gyzykly we hemmemizin beýenjimidi, şahatlamydy goşalandyran habarlary paýlaşdyk we şol habarlarymyzy, şahatlamagy biziň bilen deň paýlaşan adamlar bilen tanışylar gepleşmegi düşürmegi makul boldy. Ýani bugünkü günde biziň mehmanymyz ýurdumyzyň meşhur, ýaş, zehirli aýdymçylarynyň biri, Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bähleşiginiň ýeňjisi Selvi Taha. Salam, hoş gördük gepleşigimizde. Çaklamagy kabul edip geleniňiz üçin sag bolsunlar aýdýar. Elbetde şu ajaýyp fursatda elbetde öňeme ýazgymyzy ýazyp gutladyk. Ýene bir ýola gadanan bayramyňyz üstünlüği bilen tüýsürekden gutlaýar. Sag ol ýony sen mäň etdirsin. Şeýdiň, paýtagtymyz Aşgabatda bolmak, ýa şuň ýaly odan ýerlerde syýahatçylykda gezmek näkilrek doýurlar üçin. Olduýgy. Paýtagtymyzdyň biz üçin geň däl. Hemme ýurt üçin geň. Doğru öyle. Elbette. Yine televizyon bilişine diýaly bizim Türkmen portal web saytymyz bilen tanışlanmaly bar. Doğru. Hem tanışylar gepleşigimizde de siz diýaly özüni tanıtmagy başaran meşhur adamlar we wekillerini tinap berýärler. Jemi, 10 ýaşdan sowal berýär, 10 ýaş sowala 5 günlük dowamyny jogap bermäge çalışmaly. Mümkin bollugyça jogap bermäge. Bir ýagdaýda wagt saklap jaň edibem bilýär. Şoň ýaly mümkinçilikler bilen ba, egerde bir ananýan adamyny bolsa, şoň logikasyna diýip. Taýin mortaňda häzir wagt başlatjak, bu 5 minutymyz şondan sonra dowam eder. Başladykmy wagt? Wagt başlaýar. Ilkinji sowal. Gaýsy sany depesine öwrüňdi, dik başlap. Dogry, dogry jogap. Özünden uly bolýar diýjekdim. Dogry jogap. Inni. Elmi damy ulolyan, ýani hiç wagt kiçelmeýän, gyýkalmaýan zat. Adam ýaşadygyça ulolýar. Ýaşy, dogry jogap. Inni. Egerde bir zatyň adyny tutsaň, ol ýitýär. Adyny tutup gürleseň, şu da gittiye, näme da? Açan bar bolýar? Hiç de gürlemedik ýagdaýynda bar bolýar. Ewa. Hiç il ses ýok ýagdaýynda. Hiç il ses ýok ýagdaýynda näme bolýar? Bar, näme bar? Düýünden ses ýok bolsa? Bir seret. Düýünden ses ýok, gürläňde gitdiýär. Hawa. Ses çykanda gitdiýär. Sesmi? Ses çykanda gitdiýän zat, näme zat mesela? Böyle geç. Geçýär, dowam eder. Enne, gaýsy okulunda da, eşitilende de, ýazylanda da ýalňyş ýazylýar. Ýalňyşmy? Ortografik taýdan näle ýalňyş dowry jogap, ýalňyşyň özi, ýalňyş dowry. Enne, biz ony saklaýar, ha? Adyny agdaýan zadymy, ýöne elimizde tutup bilemdik, näme? Elimizde tutmasagam barybir saklaýan zadymy näme? Awrem. Olam dowry jogap, awrem. Ýöne edil bir el hälisini ulanyp durýan zadymy. Elle saklan. Dem. Dem dowry jogap berýän. Enne. Egerde bir zat bar bolsa, daş töwerekde kiştat görünen okşa näme da? Bir zat bar bolsa, daş töwerekde kiştat görünen. Ýa şu zadyň bar ýeri. Garaňkylyk ýa tümlük dowry jogap berýän. Gaýty açar hiç kapyny açanogam, ýapanogam. Ýöne şu açar ulanylýar köpçülikde. Magabat Türkmen portal. Akşam enjamlar üçün ýörüýte goşunnysy. Magabatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzen açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekiji we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we sergilerden gurnalan ýürüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysady toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri,
Peýdali online gurallar, avtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumuzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Mydama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen zym enzamlar üçin. ýörüýte goşunny. Esasanım siz köpülenýärler, Notaň öňüne kaçar. Edilöde, skripka, açary. Doğru cevap berýän. 1 kilogram demir agyrmy, 1 kilogram paky. Öňe bir anekdot bar, toň aýtyp beren, конечно, kitemden. Deň, bolýar. Dowam edýär. Inni, şeýler äkýärde näme zat bizi guradyp duran wagty öl bolýar. Guradyp duran wagty salfetka, palatyansa. Palatyansa doğru cevap. Duruç. Umuman. Şeýle ýagdaý bilen dowam edýär. Egerde ondan näçe alsaň şonça da köpelýän, ulalýan zat näme? Näçe alsaň şonça da köpelýär. İçinden çıkarıp alýar. O şonça da aňyrsy. İçindäki zat ulalyp gidýär. Bak, salfetkaň içi ulal, howa ulalýarmy? Ýok. Şu salfetka bilen gidişdiň benim. Ýok. Mekana. Gazylýan bir zat da. We bir çukurmy? Çukur doğru cevap. 4 tane kulağı var, yani eştenok. 4 kulağı var, eştenok, gadanyň 2 kulağı bolýar. 4 tane kulakları var, Pilim yani eştenok. Men bolýa geç. Karnama bileli, yatılyanım zat. Yatsam şonu. Yok. Beylek, spalin üstünde, yine burada. Civan, spalin üstünde civan var. Spalin üstünde. durýan zat. Kelle koyasa. Yastık gene 4 kulağı var. Bir sapar eşden ya. Devam edýär. Burçunun var ne bilýän? Ne kulak diýip aýdylýar da kiçiler. Haýsy zatda suwsuz derýalar, deňizler, daglar bar, adamsyz ýaşaýyşsyz öýler bar, köçeler bar, ýöne adam ýok, näme zatçy. Baş ýadyna çykyp näme diýdiň? Umman suwsuz derýalary, adam ýok şäherleri biz nerede görüp bilýäs? Adalardan mı? Ýok. Bir zatda seredýär, göräýmek hemmesi bar ýöne hiç kim ýaşanak şu taýda. Globusda mı? Globus ya karta doğru cevap veriyor. Ne devam ediyor. Elmedama size değişti zaten yani beylekliler onu sizden köpüleniyorlar. Adım doğru cevap. Ben tek bar memnunum da öyleme devam ediyor. Türkmen dilinde söz bolmak bilen öňünden okasaňam izinden okasaňam şower zat bolýan zat näme? Damak. Damak izinden okakka? Damagym damak we kamak. Kamadan var. Mesela. Üç harflilerim bolup biler. Nan doğru. Nan, ece, kak, kök, şoňa ken görnüşlerimiz bar. Ine devam edýär. Innem egerde diýe, hafta olo tüm garanky giýjeň içinde öz şyratyny öçürüp döndürüp gelýän bolsa, onu garşydynda gelýän hafta ulaglar, onu sürüjüler görerlermi? Hafta ulagy. Köçede de hiç şyra ýok bolsa. Öňüne kiň çyrasy ýanyp dura görýär, конечно. Öňüne kiň çyrasy? Öňüne gelýän çyrasyny ýakyp barýar. Ola öňüne eger haftalyk diýmäýär, ona bir adam dur, ýargy joň näme işleýän, hudaý bilsen ýöne dur, garaşyp dur da kim geçerkä diýip köçeden. Öňüne içi gitdi. Haftalyk. Hiç il haftalyk çyrasyny öçürüp döndürüp gelýär. We haftalyk aňardan gelýär, şu gelýän adam tüm baranky köçä içinde görermi? Hiç il ýakanak çyrasyny. Öçürüp döndürüp gelýär. Öçürüp döndürüp gelýän bolsa, margaýat gelýän bolsa görýär. Öçürüp döndürüp gelýär. Edil, margaýat edýär diýip bilemdi onu. Öçürüp söndürüp, ütgeşik aýdýan da şu wagtda öçürüp söndürüp gelýär. Öçürmek we söndürmek. İkisi bir zat. Öçürüp söndürüp gelse. Hiç il ýakmany diňe sürüp gelýär, hiç il ýakanak çyrasy ýok şeýleme. Şu ýagdaýda görmeýär, doğru. Garan tümlük diýse görnenok diýdiga. Doğru jogap, görmeýär. Bu ýerdäki bilmedik soralan berdi. Iň esasy diýjek bolýarmyz, ahyry dolanyp gelýär. Oň maksady şu ýerde öçürüp gelýär diýen manada da aýtyny bilmediğimiz şurtatda wagtymda dogrusyny saklaýar. Egerde bir zatyň adyny tutsak, şu ýitýär diýdik. Yani şu hakda gürlenme adyna. Fikirlenin. Şunu bilýärsiň, ahwon meşru alma jemleni. Bale, egerde hiç il ses ýok bolsa, onda näme bolar? Düýbünden ses ýok, hiç kim gürlenýän, sesem ýok. Hiç zat ýok. Dymly hereketden ses ýok. Şu ýagdaýda daşda görüwmiz nähil bolýar? Damışlıkmy? Damışlyk bu başgaça aýdanmazda. Sessizlik ýene biri sinonim şoň. Ümsümlük ne doğru cevap. Ümsümlük. Ne doğru cevap berýän şeýdi hem tuwalmy? Selbi, gaçgy netice görkezdiňiz ähli 15 sualymyzda 5 minüň dowamyna doğru cevap bermegi başardyňyz. Inni biz şertimize size içili bermelem dowany. Bu fırsatda 15 sualymda doğru cevap tapdyk.
Ya bir şert isleýäňiz mi ödüňiz? Şert ýerine ýetirnik. Ýa-ni men ýa-da anekdot bar. Bäle, anekdot aýtyp beriň onda. 1 kilo demir, agyryn 1 kilo paxta. Öňün birine sonra ýany kenne şolar ýaly. Kellesin baýlajak bol. 1 kilo demir, agyryn 1 kilo paxta diýipdir bolýar. Aýkym diýen diýipdir onda. Tersi bilen adjyny kelläň urup goýun, ondan bilersiň haýtynyň agyrdygyny. Şo da hakykatdan o täsiri bar. Demir agyr diýge, bärde agyr bolmaýar. Ýok diýge. Diýgijiligi. Ýatdan çykmaýar, hiç şu jaga diýer. Dowam edip biz şert kabul edecek diýsen ber bilýär, atak hiç şey ýagdaýda. Şert gerekden mi? Ýa-da berjek diýsen berer. Tafawut ýok. Biziň sizden bar ýeňläýän mutlaýan ýagdaýyňyzda da berjek şertler bar. Öz döreden ajaýyp aýdymlaryňyz bar. Bir näçe halk tarapyndan ýigdirler söýlüp diňlenýär. Şondan iň bolman 1-2 bendini bir janly ýa-da ýerine ýetirip beräýdiňiz diýip sorajakdyk. Kabul etseňiz onda başdyny. Şonu ýerine ýetirelim we sowgatlara geçäýät onda. Operatorlarymyz bize garaşy. Bitsiz sene, teres sene, seni yürüp söyler. Söylerimi dinlesene, söyler seni diyar. Ayda söylerim hakta, gönüllerime bastı. Arzularım, hayalım, önüne ya sen hakta. Gerek bana senin söyleyen sözlerin, dolar sana yüreğimde yerin. Gerek bana senin söyleyen sözlerin, geley bana yüreğimde sen yerin. Sağ olun, çok minnettar. Şu fırsatda size hatta taýlanmak üçin wagtam gerek bolmady, ýa-da özümen ýerine ýetirdik. Indi diňe sowgatlamyza geçäýmek galat edi. Şu fırsatda sowgat taýfatan biziň ýeri temaýetgarlaryny tarapyndan şolara geçelim aýratyrlykda. Ene tele sowgatlamyza geçdik. Indi şu fırsatda bilişmediýaly ýurdumyz ilkinji bolup sintetik motor ýağlaryny öndüren kompaniýa bar. Şiriya brendiniň adyna şeýlerak ýadygarlyk sowgatlar. Sağ olun Şiriya. Sizin üçin Bostan konsept öňüňde mundan meýlegem awadançylyk, nuranylyk ýar bolsun diýip şeýlerek dekorativ sowgatyny ýoldaýar. Sağ olun Bostan konsept. Sizin üçin ýerite. Sizin halaýallygyňyzy bilip aýratyrlykda da bilişmediýaly Katmer kafetynyň adyndan. Ajaýyp sowgatlar. Bu bilişmediýaly ýüpekçi jolçyňyz bar. Bolt, Bulvar we Softcial bir näçe brendleriňe ýaty şonuň adyna şeýlerek sertifikatlaşdyrylan sowgatlar we ahyrky hem iň aramlymy dogry şu fırsatda Viatkil kondensör önümlerinin adından şeýlerek görnüşde ajaýyp sowgatlar ýoldaýarlar. Bundan meýlegem toýly günlerde görüşelim diýip tüýsürekden arzu edýär. Selvi öz ýürek güýçňizlaryňyz barada başdan arkan paýlaşyp bilersiňiz şu fırsatda. Birinciden gepleşiňizde çağıran. Sağ olun, gadatly gepleşik. Gowal gadatly bolla. Men hem raýatlarymyza, Türkmenistanyň ähli raýatlaryna iň gowdurmuş arzu edýän odan ýaşan hemişe. Diňe arzuwlaryňyň, isleýleriňiň ýerine algan näme şular ýaly ajaýyp durmuşda ýaşaýar, gahrman arkadaşlar, gahrman ferdarymyza da köp paýlaşan aýdýan. Sağ olun. Selam. Bundan meýlekde mahmal owalyň bilen ýanglaman tüýsürekden arzu edýär. Ýene toýly günlerde diýerleşýän saýtlaşýan. Hoş sağ olun. Ýadygarlyk suwrata düşelim we ähli tanışyşlarymyza sağ olun. Sağ olun.